Türkmenistan'ın käbir döwlet edaralarynda dinan işgärlere göwsüne uly görkezýän içki giyimleri giymek gadagyn edildi. Bu arada habar beren Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä şeýle gadagynçylyga Türkmenbaşy şäherindäki birnäçe edaranyň işgärleri duçar bolupdyr. Şäher medeni öýi, yerli bilim bölümleri we Türkmenbaşy şäherindäki aýallar geňeşi işgärlerine dar köýnekli işe gelmäge şeýle hem göwsüne uly görkezýän içki giyimleri ulanmagy gadagyn edipdir. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçylary şol edaralaryň işgärlerine talgylanyp 15-nji iýunda habar berdiler. Azatlyk bilen anonim şertlerde gürleşen jananlaryň biriniň sözlerine görä, içki giyimi girdiren gadagynçylykdan başga da aýal gyzlara dar köýnek giymezlik barada hem ýene bir gedek ýatladylypdyr. Dar köýnekleri gadagynçylyk nagyşly türkmen balagyny giymek şeýle hem durmuşa çykan jananlaryň başyna ýaly atynmak talaby bilen birlikde aprel aýynyň 1-nji ýarymyndan bäri dowam edýär. Habarçylar şuňlary şeýle hem Hadar deňdiniň kenarynda Türkmenbaşyda we Abadada Tomuz deň jalyş mövsüminiň dowamında yarım ýalaňaç video düşmegin gadagyn edilýänligini habar berdiler. Türkmenbaşyda TikTok üçin suwa düşülýän giyimde bikinide video düşýän aýal gyzlara administrativ jogapkärçilik hakynda duýduruş berilýär. Olara pornografik maglumatlary gadagyn edýän kanuna laýyklykda 1 ýyldan 3 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilmek ýaly jinayet jogapkärçiligine çekilip bilinjekdi hakynda hem duýduruş edilýär. Dip Azatlyň habarçysy gurrun berýär. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanda aýal gyzlar üçin kosmetika satýan dukanlaryň barlanyp başlandygyny habar berdi. Neşir alyjylaryň saglygyna we daşky görnüşine diýan berip biljek diýilip hasaplanan haritlaryň tekçelerden aýrylmagynyň talap edilýändigini belleýär we adatça şol haritlaryň hataryna dyrnak üçin renkleriň, doda üçin pamadanyň, kirpik boýagynyň girýänligini habar berýär. Şol bir wagtyň özünde de arasaçylyk önümleriniň, ýagny saç üçin şampun, ýuwunma üçin gel we krem ýaly önümleriň satylmagyna ruhsat berilýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär. Garaşsyz neşriň maglumatynda aýdylyşyna görä, satyjylarda we alyjylarda inspektorlaryň anyk görkezmeleriniň ýokdugy we olaryň nämäni satyp nämäni satyp bolmajagyny çak bilen kesgitleýänligi barada pikir döräpdir. Aprel aýynyň başyndan beri Türkmenistanda aýallar häkimetleriň görülip eşidilmedik basyşyna tedbir boldular. Häkimetler aýal maşgalalaryň daşky görnüşine hem özüni alyp barışyna gözegçilik edýär. 2 aýdan gowrak wagt beri aýal gyzlar kosmetika serýeşdelerini ulanmak, taşlaryny boýamak, manikür etmek, dar eşik giymek ýaly zatlardan mahrum edilýär, taklanýar we barlanýar, şeýle-de jerime tedbir bolýar. Edaralarda we karhanalarda dinany işgärler özlerine terenjam bermek üçin ulanylýan şol zatlardan ýüz öwürýänligi hakynda milletin dilhat bermäge mejbur bolýarlar. Azatlyň habarçylary howa we demir ýol edaralarynda işleýän dinanlaryň dogudyny, çiğşirenligi we göwsüne ulaldanlygy üçin işden çykarylandygyny mundan öň habar berdi. Mundan başga da aýallaryň awtologyň öňündäki ýolagçy oturgujynda oturmagy ýa-da erkek adam bilen elleşip köçede ýöremegi polisiýa tarapyndan saklanmak we jerime tedbir bolmak üçin ýeterlik. Maý aýynda Azatlygyň çeşmeleri Türkmen hökümetiniň aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyny düýbinden gadagyn etmek meselesine seredýänligini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti gadagançylyklary resmi taýdan aglan etmedi we sebäpleri barada düşündürüş bermedi. Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çeken halkara konwensiýalary aýallaryň hukuklaryny kepillendirýär. Türkmen aýal gyzlaryna garşy dowam edýän edinetlik Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň habaryndan soň Türkmenistanyň orta mektebi tamamlayan oglanlar üçin harwyglygyň möhleti wagtlaýyn ýygy süýşürler. Bu barada Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow teklip bilen çykyş etdi. Azatlyk radiosy 13-nji ýylda daşary ýurtlarda ýokary okuw tamamlanan ýigitleriň ýurda dolanandan soňra karantinden desine harwyglyga çagyrylmagy, şoňa meňdeş tejribäniň ýurdun orta mekteplerine we ýokary okuw jaýlaryna hem gaýtalanmagy barada habar berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 14-nji ýylda Aşgabatyň maslahatlar köşküne ýaşlar bilen maslahat geçirdi we onuň dowamynda ýurdun ýaşlar siýasat bilen bagly başga da birnäçe teklip bilen bir hatarda orta mektebi tamamlayan oglanlar üçin harwyglygyň möhletiniň wagtlaýyn ýygy süýşürilmegini teklip etdi. Türkmen portal.com neşriniň döwlet mediasyna salgylanyp habar bermegine görä Gurbanuly Berdimuhammedow ýaşlar hakyndaky kanunyň 20-nji maddasynyň 13-nji bendinden soň 14-nji bendi goşmak, ýagny
Ýaşlarda okuwun özünekçiligini gazanmak we olary hünäre urukdurmak maksady bilen orta mektebi tamamlanan ýaş oglanlaryň ýokary we orta hünär mekdepleriniň giriş synaglaryna gatnaşmak üçin birgedek mümkinçilik döretmek şerti bilen harbygullygyň möhletini wagtlaýyn ýygy süýşürmek meselesiniň öwrenilmeginiň maksady laýyk boljakdygyny notady. Azatlyk radiosynyň habarçylary 13-nji ýylyna daşary ýurtlardan dolanan ýaşlaryň destini harbygullyga ekdilmegi bilen bir hatarda şu günler ýurdun orta mekdeplerine we ýokary okuw jaýlaryna 18 ýaşyna ýeten uçurumlary gutorduş synaglaryndan soň destine goşunu gullugyny almak tejribesiniň hem dowam edýändigini habar berdi. Uçurumlaryň gutorduş şahadatnamasyny almagyna we munyň bilen bagly geçirilýän dawralara gatnaşmagyna hem ruhsat berilmeýär. Ýurdun ýokary okuw jaýlaryny hem ýagdaý şeýle bolup ýokary okuw jaýlarynyň gutorduş synagyndan soň ýaşlar öýlerini dolanman göni gulluga gitmeli bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi bellidi. Habarçylarymyz ýerli harby bölümleriň işgärlerine salgylanyp ýaşlaryň mektepden ýa aeroportdan destine harby gulluga alınıp gidilmeginiň sebäplerini ýurdun harby puwdagyna esger ýetmeçiligi bilen düşündirýärler. Gulluk borçlaryny ýerine ýetirmäge esger ýok diýip ýerli harby bölümiň bir işgär anonimlik şertini 13-nji ýylyna gurrun berdi. Türkmenistanyň 18 ýaşyna ýeten uçurumlary mekteplerden göni goşunu gullugyny almak tejribesi soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Raýatlary harby gulluga çagyrmak çäreleri Türkmenistanyň prezidentiniň namlary esasyna ýylda 2 gezek 1-nji aprelden 30-njy iýuna çenli hemde 1-nji oktýabrdan 31-nji dekabra çenli aralykda geçirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24-nji martda çagyryş boýunça harby gulluga geçýän harby gullukçylary gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çagyrylyş hakyna fermana gol çekdi. Bu fermana laýyklykda aprel-iýun aýlarynyň dowamyna 18-20 ýaş aralygyna bolan we harby gulluga çagyryşdan boşamak ýa-da gulluk möhletini ýygy süýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar harby gulluga çagyrylýar. Galabertede Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň hataryna harby gulluk borcuny ýerine ýetiren türkmenistanlylar goşunu gullugynaky problemalaryň şol sanyny didawşyna ýagny agalyk harby bölümlerde azyk önümleriniň ýetmeçiligi ýaly meseleleriň ýyllar boýy dowam edýändigini aýdýarlar. Bu aralykda Türkmenistan dini ynanç sebäpli hökmany harby gullukdan boyun gaçyrýan raýatlary alternativ gulluk mümkinçiliklerini hödürlemeýär. Çarşembe günü 15-nji iýunda Daňdan Mary welaýatynda güýçli ýel turdy. Ýeliň netijesinde käbir etraplarda elektrik togu kesildi. Şeýlede durmuş maksatly deshalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň we dukanlaryň üçeklerindäki örtükler gopdy. Ýel ekrançylygy hem täsir ýetirip daýhanlary uly zyýana goýdy. Bu waka howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň Türkmenistanyň käbir sebitlerinde güýçli ýeliň turmagyna garaşylýandygyny duýdurmagyndan bir näçe gün soňra gabat geldi. İlk asmana bulut ornaşyp ýyldyrym çakdy, emma ýagyn ýagmady. Daňdana olay güýçli şemal başlady. Dip Mary şäheriniň ýaşaýjylarynyň biri anonimlik şertinde 15-nji iýunda gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, welaýatyň käbir etraplarynyň daýhan birleşiklerinde elektrik simleri hatardan çykyp üzüldi. Häzirki wagtda ençeme hojalyk togsuz galýar. Yerli elektrik edaralarynyň işgärleri şu gün ýetişdigimizden bölekleýin tok berer diýerler. Ýöne olar bejermeli ýerin kendini hem belläp eger ýetişmeseler, onu togyň ertir beriljakdygyny aýdýarlar. Dip ýaşaýjy sözüni şeýle dowam etdirdi. Ýel köp adamyň jaýlarynyň üçeklerindäki örtüklerini sogurup ýere düşürdi. Köp ýerde jaýlaryň üçekleri goňşularynyň ýa-da özleriniň ýyşigine duran ulaglaryň üstüne uçdy. Jaýlaryň üçeklerindäki çanak antennalarynyň köpütide uçup ýere gaçdy. Habarçymyz köp ýaşaýjynyň öz üçeklerini bejermek üçin serişde sarp etmekden başga-da goňşularynyň awtologlaryna ýeten maddi ziýanyň öwezini hem dolmagy çalışýandygyny belledi. Şol bir wagt ol ýeliň ýetiren maddi ziýanyň öwezini dolmak meselesiniň käbir ýerlerde dawaly bolup galýandygyny hem habar berýär. Onuň sözlerine görä şäheriň sowda nokatlaryndäki dukanlaryň üçeklerindäki örtükler hem uçup duralgalarda duran satlyk awtologlaryň üstüne gaçdy. Häzirki pursatda munyň öwezini kimiň dolmalydygy barada dukan eýeleri bilen ulug satyjylarynyň arasynda düşünşmezlikler dowam edýär. Dip efirde adynyň tutulmazlygyny soran ýagdaýdan habarly marly telekeçi habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz ençeme maddi ziýan ýetiren ýeliň adam pedalaryna sebäp bolandygyny ýa bolmandygyny anyklap bilmedi. Ýöne ol ýeliň ýetiren ziýan netijesinde yaralanyp hassahana düşen adamlaryň bardygyny aýtdy. Kakasyny ýetirip pata tutup oturan bir hojalykda düzme palatanyň içinde ýatan adamlaryň üstüne palatkanyň demirleri gaçdy. Köp adam şike salyp olaryň bir näçesi hassahana
edildi diýip ýagdaýdan habarly marly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz güýçli ýeliň Sebitdäki miweli baglara, bakça önümlerine yaramaz täsir ýetirip, daýhanlary hem uly zyana goýandygyny aýdýar. Düň galla meýdanynda buğday ýygylyp alnandan soň ersir traktor tutup öýe akders diýip ýygynyň tamanyny üýsürip goýduk. Ýöne bu ýerden barsak, düňki üýsürilip goýulan tamanlaryň birem ýok. Ýel bir çöpem goýmandyr. Hem saman gitdi, hem de kireni tutulan traktoryň hakyny tölemeli bolduk. Diýip marly daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Mardaky tupan marada ýurduň resmi mediasynda maglumat göze ilmeýär. Ýöne bu tebii hadise howa maglumatlaryny çap edýän Metro jurnal neşriniň Türkmenistanyň we goňşy Özbekistanyň käbir sewitlerinde güýçli ýeliň turmagyna garaşylýandygyny duýdurmagyndan birnäçe gün soňa gabat geldi. 10-njy iýunda Türkmenistanyň Daşoğuz, Ahal, Mary we Lebap vilayetleriniň käbir ýerlerinde tizligi sekundda 15-20 metre çenli ýetýän güýçli ýeliň we käbir ýerlerde tizligi sekundda 18-23 metre çenli ýetýän güýçli ýel bolar. Tozonly tupanyň ýa-da gar tupanynyň bolmagyna hem garaşylýar diýip neşir 9-njy iýunda çap eden maglumatynda ýazdy. Marda güýçli ýeliň turmagy Sewit häkimetleriniň Türkmenistanyň öňkü prezidenti, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň vilayety etmegine garaşylýan saparyna berk taýýarlyk görýän mahalyna gabat gelýär. Habarçylarymyz 9-njy iýunda başlanan taýýarlyklaryň çäginde köçelerde giň gerimli arastaçylyk işleriniň geçirilýändigini, ýollaryň süpürilip ýuwulýandygyny, haşal otlaryň çapylýandygyny, ýol belgileriniň, käbir jaýlaryň üçekleriniň, derwezeleriň we haýatlaryň renklenýändigini habar beripdiler. Ýeliň bu taýýarlyklara ýetiren ziýanynyň anyk gerimi nämälim bolsa da, onuň arastaçylyk we awatlaýyş işlerini puja çykarandygy ikuşsuzdyr. Türkmenistanda soňky ýyllarda, hususan da soňky aýlarda anomal howa hadisalary, şol sanda güýçli tozonly ýerler ýygy-ýygydan bolýar. 2022-nji ýylyň başyndan bäri ýurtda şeýle ýerleriň adyndan ony golaýynyň bolandygy barada habar berildi. NASA-nyň Yer Observatoriýasynyň 3-nji aprelde çap eden maglumatynda Türkmenistanyň Mary vilayatynyň kosmosdan düşürülen suraty ýaýradylyp, Sewitde baharyň umumy alamatlaryndan biriniň tozondygy aýdyldy. Habarda Sewitdäki guraýan kölleriň tozonly ýerleriň döremegine goşmaça goşon bolmagynyň mümkindigi hem bellenilýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda turýan güýçli şemal, tupan ýa-da sil suwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýanyndan açaçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýle-de tebii hadisalaryň netijeleri, ilata ýetiren täsirler barada hem hiç zat aýdylmaýar.